Assalamu alaikum, ehvan tomaşaçylar, eziz vatandaşlar. Mawy ýaýlygyny sizin ähliňizi hoş gördük. Garaşdyk. Baky tarap Türkmenistan döwletimizde Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahryman Arkadağymyzyň saýasynda hormat prezidentimiz Arkadağly Gahryman serdarymyzyň saýasynda bagtyar halkymyzyň her bir güni toy bayrama şatlyga şowkuny wesenýär. Bilişimiz ýary ýurdumyzyň ähli künjeklerini Gödel paýtagtymyz Aşgabat şäherine akylly şäher bolan Arkadağ şäherimizde täze ýyl bayramçylygynyň şatlyk şowkuny barha dawarlanýar. Şu bagtly pursatda bolsa täze ýyl bayramçylygy münasibetde ähli bagtyar halkymyzy, agdyr halkymyzy, Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahryman Arkadağymyzy, hormat prezidentimiz Arkadağly Gahryman serdarymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen tüý sürekden gutlaýar. Biz ýaşlara şeýle kämil gepleşikler taýýarlap ýaýlyma bermekde ähli mümkinçilikleri öğretip berýän Gahryman Arkadağymyza hormat prezidentimiz Arkadağly Gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedama rowany ýollarda rowaşlyklary wesenmegini tüý sürekden arzuw edýäs. Mehwarlar, bizim ulgamda owaz atly aýdym sada din jarşy gepleşigimiziň her sanyny täze aýdym sadar bilen täze mihmanlarymyz bilen joşgunly arzuwlar bilen dowam edýäs. Gepleşigimiziň bu gedek sanynyň mihmany gyzykly söhbetler bilen bir hatarda joşgunly aýdym sadary öz sadany ýigitlerden bugün ýerine ýetirjek mihmanlarymyz Türkmenistanyň Alparslan adyny milli drama teatrynyň rejissöri, artisti Gowanç Allahnadarow şeýle-de Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn atyry bäýatleşiginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan diýarym telebäýatleşiginiň ýeňisi ýurdumyzyň baýrak hujaýlarynyň biri bolan Maýa Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konservatoriýasynyň 4-nji ýyllyk bagtyar talyby Çağrıgelli Atabalyýew bugün biziň gepleşigimiziň mehmany. Gowanç Çağrıgelli gepleşigimizde hoş gördük. Bayramyň gutly bolsun. Sağ ol, hoş geldi. Senem täze bayramçylygyň gutly bolsun. Ähli Türkmen halkymyzyň täze bayramçylygy gutly bolsun. Köp sag bolun Gowanç Çağrıgelli. Ine bilişimiz ýar garaşdyk ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halifamyz Gahryman Arkadağymyzyň saýasynda hormat prezidentimiz Arkadağly Gahryman serdarymyzyň saýasynda täze ýyl bayramçylygyň bir şatlygy wesenýär, şowkuny wesenýär. Ähli insanlaryň kalplaryna şu täze ýyl bolan bir süýji arzuwlar bar. Her bir dörejlik işgärem Gowanç Çağrıgelli. Şu bayramçylygy öz zähmet sowgatları bilen täze eserleri bilen gadam masýalar täze ýyl bayramçylygyna ähli bagtyar ýyldaşymyz, ähli bagtyar halkymyz täze hyzyw bilen barýarlar. Gülleýän Gülaçan ýurdumyzda her ýylam täze ýyl bayramçylyklaryň ýa öz sözüňizde bellädiňiz. Aýdymçylamy täze aýdymlar bilen artistler täze degişme taknalar bilen rejissörler täze eserleri, täze kinolary bilen umman täze şekilli aýdymlar bilen umman täze ýyl bayramçylyk diýilende täze zatlar bilen marsamgawda. Elbetde täze ýyl, bu täze umytlar, täze ýyl bu täze arzuwlaryň hasyl bolmagyna bolan önam, täze ýyl we gelejekdäki bagtly güllüň dowamy. Şular ýargy mümkinçilikleri döredýän, ýa-ni Arkadağymyza, Arkadağly Gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Janlar sag bolsun, başlar dik bolsun, täze ýyl bayramçylyklarym gutly bolsun. Çağrıgelli söz sizden. Sağ ol, hoş geldi. Şu gepleşige çağıranyň üçin köp sag bolsun aýdýan. Ne pursatdan peýdalanyp kulli Türkmen halkyny Gahryman Arkadağymyzy, Arkadağly Gahryman serdarymyzy täze ýyl bayramçylygy bilen tüý süremden gutlaýan, şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän Gahryman Arkadağymyza, Arkadağly Gahryman serdarymyza tüý süremden sag bolsun aýdýan. Janlar sag bolsun, başlar dik bolsun, täze ýyl bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun Çağrıgelli. Ine täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän ullaryna bolsa, her bir dörejlik işgärin ýaňan bellä keçdik bir täze hyzyw joşdurýar. Ulgamda owaza bugün öz sadany ýigitleriniz bilen bir-birinden ezbereli sadany dostlarymyz bilen gepleşigimizde bize tomaşa edýän ulgamda owazyň muştaklary, Türkmen owazy teleýaýlamynyň muştaklary sizde nähili aýdymlara garaşmaly. Bugün nähili aýdym sadar gepleşigimizde sowgat getirdiňiz. Täze ýyl bayramçylygynyň bellenýän günlerini esasana bir şowkuny söýüp aýdymlar getirdik. Türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetip berer başardygymyzdan. Gelin onda Gowanç Çağrıgelli gepleşigimiziň başyny ulgamda owaza diýip bolşýaly, garaşsyz ýurdumyzy wasp edýän
vatanymyzyň ötüşlerini wasp edýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň hormat prezidentimiz, arkadağly gahrman serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işlerini wasp edýän Zoşunyň aýdy bilen başlaryň soňra gepleşigimizem näme? Bayramçylyk gününe, toý gününe şahatlyk şowkuny besäp bir türkmene mahsus şahanadyk bilen dowam ederiz. Başlasana. Buna sahnamyz çary geli size garaşja. Nurlu günün, nurlu yerden dowam eder geljege. Ähli yerler, bedelenler, bagly güllü terjemen. İlim deyip, halkym deyip, soňsuz zähmedin çeker. Saýaňy mertgitler, gyýlaryň bardyr çeper. Yeryüzüne yan salanlar, küllü Türkmen adamı ösüş bilen dowam eder, sığınmaly bedew badamy. Asudadyr asmanymyz, cennetdeý mekanymyz. Bir karardyr döwletimiz, galkanyň eýamymyz. Çargelli yerini yetirip beren şeýle ajaýyp bir joşuny aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Bizimni gepleşigimizi dowam edýäs. Indi Guwança sowal bereli Çargelli. Guwanç, täze ýyl bayramçylygynyň aýratynlygy nämede? Sowal bermeniň sebäbi ine siz türkmen owaz teleýaýlymyna täze ýyl telefilmlerine de rejissörlügi edip täze ýyl telefilmlerine ýadga geçirýäňiz. Mene aýratynlygy şondan kadýan sebäbi täze ýyl bayramçylyk golaýlan pursatlaryny siziň ýazgy pursatlaryňyzy tomaşa edýäs, käbä täze ýyl giýjetini siziň ýazga geçirýän rejissörlügi etdiňizde telefilmler biz elbetde fin edýäs. Şondan hem täze ýylyň aýratynlygy size hasam bir durmuşyňyzda aýratyn bir orun alsa gerek täze ýyl siziň ykbalyňyzda. Hawa elbetde bir näçe ýyllar her täze ýyl bayramçylykda täze ýyl telefilmi düşürmegimi ananýarlar. Täze ýyzlar bilen, hawa täze artistler bilen, täze aýdymçylar bilen umman her ýyl täze ýyl bayramçylykda täze eserleri goýmana çalyşýar, düşürmäne. Täze ýyl kino diýemizde näme? Esasda şu bir halkymyzyň
bir görjek eseri bolsa, halkymyzy bir taşan başynda döwletler jogyna oturanyna bir mawy karanyna bir gowy eserler ya artistlarymyzyň täze değişmelerine garaşýarlar. Şu halkymyzyň bize bildirýän anamny o durmuşa geçirmek maksady bilen her ýyl täze bayramçylygynda täze eserlerimiz bilen halky ödürleýäs. Köp sag bolun Gowanç, gelmedama dörejülük üstünliklerini tüýsürekden ardy bolýas. Indi çara geldi. Siz üçin täze ýylyň aýratynlygy nämedir? Maşgala bayramçylygy, täze bayramçylygy, maşgalaň agdy birligi, ýurdun halkyň agdy birliginden şan mykadýan. Täze ýyly bayramçylygy hemmämiz bilýäs, dogry beredin çara geldi. Maşgala bayramçylygy watanymyzdan Gowanç ul bir maşgala. Hemmämizden dogan ýalagyny bizem türkmen owatary ýaýlymyzda da ençe gydykly bir şowhurly gepleşikler täze ýyly bayramçylygyna sowgatdy barýas. Çara geldi. Mümkin bolsa Gowança şeýleräk bir sowalymyz bar. Bu ýyl tomoşaçylarymyz size näkili täzelige garaşma, näkili telefilme garaşmaly? Bir gyýtgaçyk beýan etseňiz, galanam ýyldaşlarymyzyň özi täze ýyl agşamyna telefilme tomoşa ederler. Öýlem näme täze ýyl bayramçylygyna, şonu ota sarpa diýip bir täze eser bilen barýas. Täze ýyl kinoda da umumyň esas artistler köp ýurdumyzda belli. Meşhur we artistlary ýene de Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň bagtyar talipleri ama täze ýüzler, täze artistler. Onuň içinde çargelliň ödem gatnaşýa şu telefilmde. Çargel tuwalama. Hawa ödem gatnaşýa halkyň söýýän eser bolar diýip umyt edýäs. Şu bir näçe ümler işläp ber. Galanyň näme özüňi tomaşa edersiň, halkyny tomaşa eder. Galanyň halk baha bersin. Ýöne gow eser bolar diýip umyt edýän umydymy gaty bolýar. Gowanç, sizin telefilmini garaşýas, üstünlük emraňyz bolsun. Köp sag bolar şeýle. Çara geldi. Sunugata sarpa diýen telefilme täze ýyly bayramçylygy münasibetli esasy Gowanç belläp geçdi. Esasy keşip bilen birini jalandyrýar ekeniz. Indi aýdymçy bolup telefilmne keşip berni ýetirmek nähil duýgy? Biraz kıyınrak düşüyor ýöne rejissörün kömegi bilen şeýle hem halipa artistlarymyz bar. Şolon kömegi bilen başardygymyzdan keşipler janlandyrýas. Telefilm içinde aýdymlary berni ýetirýärmi çara geldi? Şekilli aýdymlar ýerine ýetirýär. Esasan eferiň özüne mahsus bolan aýdymlar ýerine ýetirýär. Telefilm içindäki ýerine ýetirýän aýdymlaryň mümkin bolsa tomoşaçylarymyz üçin hem gydyklydyr. Böyle şekillen beräýseňiz. Başysyna telefilmiň esasy bir özüne bolan bir aýdym, ony kärdeşimiz Şat Gurbanazarov bilen bilelikde ýerine ýetirýär. Şondan bir aýdym. Gowa fren. Onsoň aýdym sadarda Gowanç gerek geçiribererse. Salam deyip girdim ovam çetinden, eviz ovam aylanayın adından. Salam deyip girdim ovam çetinden, eviz ovam aylanayın adından. Fen oynunda össüm kemale gellim, eviz ovam aylanayın adından. Fen oynunda össüm kemale gellim, eviz ovam aylanayın adından. Köp sag bolun çara geldi aýdymyňyz üçin. Indi gelin gepleşiň bilen Gowanç. Ýygy derlekde söýgü aýdym sagar bilen mümkin bolsa dowam edelim. Başysyna Onu sahnamy size garaşýar. Mehman tomoşaçylar, biz gepleşigimize dowam edýäs. Ulganda owazatdy gepleşigimizden buňky sanyň mehmany Çargelli Ataballyň ýerine ýetirmegindäki janly görnüşdäki söýgü aýdym sagary siz üçin ýaňlanýar diňleýän diň jalyň, lezzet alyň. Bizden daşlaşmaň. Ulganda owaza, ulganda galyň. Görpüňi gören gözlerim, söýgülim duran ýerlerim. Ýadymdan çykmaýar meniň baharym, aýda ýendiň nefeslerim. Ýadymdan çykmaýar meniň baharym, aýda ýendiň nefeslerim. Terlepen meniň sözüm, asmana aýym önüm, kensiň ýekete bakar.
Pedalığın başa ora aşık ettin gıya garap Bolman menin din parap bakarım Saklaptır nedi ol ayak Bolman menin din parap bakarım Saklaptır nedi ol ayak Sırrıtım menin sırrım Asmanı ayımının Keyfini yekirse bakarım Sırrıtım menin sırrım Asmanı ayımının Keyfin köyünüm bakarım Sözlütün kızların şemin Tapmarın tüygülüm kemin Ardana senin alkının bakarım Borsanı menin geleceğim Ardana senin alkının bakarım Borsanı menin geleceğim Sözlütün menin sözüm Asmanı ayımının Keyfini geçe bakarım Menin sırrım asmanı ayımının Keyfini geçe bakarım Sırrım menin sırrım asmanı ayımının Keyfin köyünüm bakarım Sırrım menin sırrım asmanı ayımının Keyfin köyünüm bakarım Husnuna bolunmayın deyip sana gönülmayın Sen husnuna bolunmayın deyip sana gönülmayın Tek sevgime bolsin kayıl Bolay kayıl Bolsin kayıl var yıllara Karıvı yarım var yallara Şirinsi yarım Gamin bakma sana, aşkadını yakma sana Seyyarın seni Ömrümün şırarken, kalbimün bakarken Seyyarın seni Dine gamin bakma sana, aşkadını yakma sana Seyyarın seni Ömrümün şırarken, kalbimün bakarken Seyyarın seni Yentimi kar etmedin Kara gözüme var etmedin Yentimi kar etmedin Kara gözüme var etmedin Tek sevgime bolsin kayıl Bolay kayıl Bolsin kayıl var yerlere Karıvı yarım var yerlere Şirinsi yarım Gamin bakma sana, aşkadını yakma sana Seyyarın seni Ömrümün şırarken, kalbimün bakarken Seyyarın seni Gamin bakma sana, aşkadını yakma sana Seyyarın seni Ömrümün şırarken, kalbimün bakarken Seyyarın seni bana Radı diye gülüm bana
söz vereyle gülüm bana. Tek tüyüme bolfin kayıl, bolay kayıl, bolfin kayır var yalgaray, karıvı yarım var yalgaray, şirin yarım. Beyne gami bakmatana, aşk ardını yakmatana, tüyerim seni. Ömrümün şarabın, kalbimın bakarsın, tüyerim seni. Beyne gami bakmatana, aşk ardını yakmatana, tüyerim seni. Ömrümün şarabın, kalbimın bakarsın, tüyerim seni. Beyne gami bakmatana, aşk ardını yakmatana, tüyerim seni. Ömrümün şarabın, kalbimın bakarsın, tüyerim seni. Şargeli köp sağ olsun aýdýas. Inni Gowans biz gepleşigimizde bir gyýyt gyzyk sowal jogaplar arkaly dowam edýäs. Başdyny. Rejissörlüge gelmeňizde, rejissörlük dünýäsi artist, aktyorçulukdan başga zatda. Rejissör ähli bagwatda isle aýdymçy ortadan sahna çykýan her bir dürüjüýüni, aýratyldygyny, kemçiligini, artykmaçlygyny görmeli bolýar. Rejissörlüge gelmeňiz dogrusyna bir gyýyt gyzyk belläke saýsaňyz. 2016-njy ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna drama rejissura hünärine girdim. Mollum Halipam Türkmenistanyň halk artisti Oraz Murat Gummazow boldy. Kinoňam içkin sirlerini maňa sapagyna okadanyny käbir zatlary öwredip başladym, gyzyklanyp başladym. Ilki bilen şekilläýdimlerde başladym. Gurbangelli Ataýewiň bir şekilläýdim, düşürdüm. Birinji düşüren şekilläýdim. Onda märem näme başardygymdan bilýän adam, bilmeýän adam ýene halipalar bilen maslahatlaşyp işläp berdi. Halkymyza gowy eserler bilen bir näçe şekilläýdimler bilen halkymyza hyzmat edip berdi. Köp sağ olun Gowans. Üstüni kemraňyz bolsun. Köp sağ bolun şeýle. Sarıgelli. Toýdur bayramyň bedegi nämede? Toy bayramyň bedegi şahatlyk şowkun aýdym sağ. Elbetde. Gelin onda gepleşigimizden bir saatlyk şowkuna bersäp, aýdymdyr sazlar bilen hitler dowam ederim. Başdyny. Ulugowat bilen sahnamy size garaşýar. Mehwalar biz gepleşigimiz dowam edýär. Diňläň dynjalyň sahnamyzda estrada ýyldymyz Sarıgelli Atabarly siz üçin aýdym aýdýar. Gittin ardımda yar harayım. Kervanede koda yayrav yar ahırıp ilmişim. İşittin ardımda yar harayımdın hoğuk gel. Hicran tıyğı bilen jiger dağlali. Hicran tıyğı bilen yar akşehir dağlali. İkidimiz yakan ağlali. Sonu yine geçip yayır ak çekip ağlar. Yığır adı olsun yığar harayımdın hoğuk gel.
yar Tilbe olmuş kadın kalıbım Hidine malep yayro yar Munnu gilip Benim dostum şudur yar Yerayimden Hidine malep yayro yar Munnu gilip Benim dostum şudur yar Yerayimden Mecnun boluvat sıkı çölleri Marum ettim tutumu bir dağları Oyun bilen oğlanın deminden Yetip geldim kamilliğin ayçenin Birdan bollu ya dünya gamından hil Tuttu zinam şakrıl dağları Kayda oğlanımın rayından hil Yetip geldim kamilliğin gel payın Battı başım sıkıya bilmen layının Yadı düşür önküya gidin çağır Hamişleri katışın Yüzü galım garip yetişir Derdedinin ağları Bana ağlamatım Oğluyum könül Fikri düşür kan yaş Ay akar gözüm Ümmedattır tağir Ay takar gözüm Yar yıkılmaz mı yar
büyük dağlar. Çağrıgeli köp sağ bolsun aýdýas. Ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin bizden gepleşigimizi Gowans gysgaja sowalar arkaly dowam edýäs. Bugüne gepleşigimiziň agla we bölege bir aýdym saýdary bolar. Awa. Gowans, näme zat hiç wagt gijaga alman gelmelerine mydama öz wagtyna gelýär. Kıyın sorak verdim. Ýani diýseň täsirli jogaplandyryp bilerdiňiz bir söz bilen adam. Bir söz bilen ha. Awa. Näme zat? Hiç wagt gijaga alman öz gelmelerine öz wagtyna gelýär. Bir teatrda Ahmet Çeken'den bir da bilýär. Şu sahne eseri başlamaly, wagtyna başlamaly. Olam bolup biler. Elkülene wagt. Sağadyň dilem 10K barsa, elbetde täze bolar da. Elbetde täze ýyl. Indi Gowans täze ýyl bayramçylygyny 3 söz bilen beýan etmelise. 3 söz bilen isbatlandyrmaly, suratlandyrmaly ise näme diýerdim? Elkülene ýurdumyň asudalygy. Ikincidenem agdyberlik diýerdim. Ya bir maşgala bolup, bir taçan başynda jemlenşýän, ahly dogan garnaşdan ýa mysal üçin obadan kakan gelýär, ejen gelýär, jigilen gelýär, umman başga wagtym ediligi görüşilýär görünýär. Şu täze öýlemçilik hasan bir üýçülýär. Birek bir gowy sözler aýdy, birek gutlap, sowgatlar berip, Ya bolmasana öz kardeş ýollaşlaryň bilen mara bir täze ýylla, bir täze zatlar bilen gelýär, her kim pikir arşylýar. Olam bir agdyberlik de, bir taçan başynda jemlenşýän. 3-nji dönem 2 ýylda, mysal üçin 2024-nji ýylda näme gowzatlar döredip bor dip arzuw edýän, hem pikir edýän. Gowans, indiki maksatlaryňyz dogrusyny belläp geçseňiz, öňüňizdäki näme maksatlar tutýar? Gaty dogry edýän. 2023-nji ýylda gaty gowy ýyl boldy. Özümde mine şu bir gowzatdan şaýady bolduk. Mine şoň ilkülen aýtmarzady. Arkadaş şäherimiziň açylşy, gowzatlara şaýat bolduk. Esasam hoş geldi. Men şu türkmen öz milliligimizi, däp desturumuzy şonu ýoýman. Şonu gowur, dogry, dürüst halkymyza ýetirmegi özüme maksat edinýän. Bilmeýän atlamam ýaşullardan, halipalardan sorýan, maslahatlaşan Maksatlaryň bir at tapsyn. Gowans köp sag bolun. Çağrıgeli. Täze ýyly 3 söz bilen beýan etmeliseler. Näme diýerdim? Birinji bilen näme ýurdumyzyň asudalygy, bir farahatlygy. İkinji bilen näme täze ýyl bolsa, arça bolsa, aýaza bolsa, şatlyk bolsa, şowkun bolsa. Dimek, täze ýyl arçasy hemem aýazbawa. Awa. Üçüncü bilen ýurdumyzda bir bezelen sahnalarda bir aýdym saz gözüme gelen. Köp sag bolun. Çağrıgeli. Gelin onu bizim ulgamda owazatdy aýdym sazy gepleşigimiziň bir täze ýyl bezemen sahnasyna aýdymlar bilen dowam edelim. Başlasyn. Rahmanlar, edi tomaşaçylar biz gepleşigimiz dowam edýäs. Çağrıgeli Atabalywyň ýerine ýetirmegiňki joşgunly aýdym sazylar siz üçin ýanganýa ulgamda owaza, ulgamda galan. Sensin söyönüm, dağda jerenim, şu günümdüğünüm, yanlı söyönüm, bakarım yağın, söyyen seni. Sensin söyönüm, dağda jerenim, şu günümdüğünüm, yanlı söyönüm, bakarım yağın, söyyen seni. Bakarım yağın, söyyen seni. İçim ay,
salma cana Tüyen yüreğim koyma armana Sen mehribanın tüyen seni Geldi bu yana o salma cana Tüyen yüreğim koyma armana Sen mehribanın tüyen seni Sen mehribanın tüyen seni Gece vay, gece vay Dinle fanım gece vay Gece vay, gece vay Tüyemedim gece vay Haydi yürüm var, tücitelim var Acep gülüm var, dinletelim var Gece var şanına, aydın dedim var Haydi yürüm var, tücitelim var Şirlat gülüm var, dinletelim var Gece var şanına, aydın dedim var Gece var şanına, aydın dedim var Gece var, gece var Dinle fanım gece vay Gece vay, gece vay Tüyemedim gece vay Bir bilgine doş gelin kirpi o karşıya Gün hayranır bir günü menin müşin donamay Bir bilgine doş gelin kirpi o karşıya Gün hayranır bir günü menin müşin donamay Sevdim merceni, yadım min şunu Yüreğim sendi, oraya bir şunu Sevdim merceni şunu yüreğim sendi oraya bir şunu Tüyene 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 merceğim seni tüyene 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 merceğim seni tüyene Gürleşimde veridyen, yüreğimi yeridyen Oğruyum bakıp yeridyen, min kalbimde yeridyen Gürleşimde veridyen, yüreğimi yeridyen Oğruyum bakıp yeridyen, min kalbimde yeridyen Sevdim bir cemil, yaktım min şunu Yüreğim sendi, oraya bir şunu Sevdim bir cemil, yaktım min şunu Yüreğim sendi, oraya bir şunu Tüyene, tüyene, tüyene Merceğim seni tüyene Tüyene, tüyene, tüyene Merceğim seni tüyene Ay berekeler Yürüteyinin bileceğim bana feyle gidelim Bağın kadar gülümü sana tavut vereyim Yürüteyinin bileceğim bana feyle gidelim Bağın kadar gülümü sana tavut vereyim Sevdim merceni, yaktım min şunu Yüreğim sendi, oraya bir şunu Sevdim merceni, yaktım min şunu
Süydüm yana yana eyledi divana, süydüm yana yana eyledi divana. Ovadan gödele aklım hayrana, ovadan gödele aklım hayrana. Süydüm yana yana eyledi divana, süydüm yana yana eyledi divana. Ovadan gödele aklım hayrana, ovadan gödele aklım hayrana. Gelmenin doğuşuşmanı, kalbıma nur saçmanı. Gelmenin doğuşuşmanı, kalbıma nur saçmanı. Men teyin gönlümü, duygu koşmanı. Men teyin gönlümü, duygu koşmanı. Gelmenin doğuşuşmanı, kalbıma nur saçmanı. Gelmenin doğuşuşmanı, kalbıma nur saçmanı. Men teyin gönlümü, duygu koşmanı. Men teyin gönlümü, duygu koşmanı. Keşfin gödü belli, sana teygu kötülü. Gül keşfin gödü belli, sana teygu kötülü. Min katsa halıma ögüm ketilli, min katsa halıma ögüm ketilli. Gül keşfin gödü belli, sana teygu kötülü. Gül keşfin gödü belli, sana teygu kötülü. Min katsa halıma ögüm ketilli, min katsa halıma ögüm ketilli. Min katsa halıma ögüm ketilli, min katsa halıma ögüm ketilli. Bargı vurdum şehirli şolgı, bak yağmurunu qakarlı şolgı. Bargı vurdum şehirli şolgı, bak yağmurunu qakarlı şolgı. Salam verme, salama geçip var yar o yana. Salam demem, salama geçip var yar o yana. Şehirli şolgı, qakarlı şolgı, ovalayıda bakar mı şolgı. Şehirli şolgı, qakarlı şolgı, ovalayıda bakar mı şolgı. Baktım önüne kaşın çötke, kara kaşları tolkunlat ya. Baktım önüne kaşın çötke, kara kaşları tolkunlat ya. Yetmem bunu oğlana, var ya şolgı veredin ona. Yetmem bunu oğlana, var ya şolgı veredin ona. Şehirde şolgı, bakarlı şolgı, oğlayıda bakar mı şolgı. Şehirde şolgı, bakarlı şolgı, oğlayıda bakar mı şolgı. Ay bereketli ayıptı. Türlüne varıdın, kalmasın ölüm şoğuydun. Nundürlüne varıdın, kalmasın ölüm şoğuydun. Vasbeyleyin sağdında, aydayım asmın ovadında. Vasbeyleyin sağdında, aydayım asmın ovadında. Şehirli şolgı, bakarlı şolgı, ovalayıda bakar mı şolgı. Şehirli şolgı, bakarlı şolgı, ovalayıda bakar mı şolgı. Çargelli köp sağ olsun aýdýas. Diýseň bir-biriniň ziyada joşgunly aýdym saatlar ýerine ýetirdiňiz. Elmydama mahmaly owazyňyz belentden belent ýanglansyn. Gowunç ünni biz gepleşigimizi ýene de gysga sowal jogaplar arkaly dowam edýäs. Üstünlük, şowluluk ikisine näil garaýaňyz?
üstünlüge şowluk bilen ýetilýärmi zähmet bilen? Diňe zähmet bilen. İlk bilen kärimi söýmeli, ikinciden bu zähmet çekmeli. Giýje günni. Diýmek, çekseň zähmet, Ýagar rahmet. köp sag bolun. Neçare gel siz näme pikirde? Üstünlüge şowluk bilen ýetilýärmi, zähmet bilen ýetilýärmi? Siz üçin üstünlük, şowluk näme? Anam Anam. kadiyen. Gaty dogry. Anam. Zähmet anam söýgü bolsa maksadyna ýetip bolarmy kadiyen mene. Köp sag bolun şahargelli maksatlaryňyz murat tapsyn, üstünlük hemraňyz bolsun. Ine biz sine diýäs ençe toy bayramlarda muştokluğuňyzyň berekellasyna münasip bolmak size başar diýär. Nähil duýgy? Öz dinleýijileň berekellasyny gazanmak nähil duýgy? Şu çekken öz zähmediň miwesym kadip düşünýär mene. Ýene bir tarapdan bir täze aýdymlary işlemäge, täze eserleri işlemäge bir borçlandyrýar. Köp sag bolun şahargelli. Gelingini bize tomaşa diýen mehwan ýyldaşlemedem aýdym sadary garaşýandyr. Gonç. Şahargelli ýylgyderlikde aýdymlar haýy edýärli. Şey çağır geldi, esası yakın ediyen aydım toy bayramlarda da kabat gelen de Türkmenistan Halk Artisti bu ançı yazmam mezun döröcülüğünü içkin giyirse şunun var yani şu başlama kalk bana gurrun verdi bu ançı yazmam mezun aydımlarını täzeden işlep sadanlar yigitler bilen şonu izgiderli dinlesek yerlikli olur mu kanyan ödüm saylama aydımlarını işlepdir. Ulu howaslan şahargelli ona sahnama size garaşýar. Başladım. Mehmanlar, biz gepleşigime dowam edýäs. Bizden darşaşmaň, ulgamda owaza, ulgamda galyň. Işık yoluna doğuşup sana el verdim melek. Gül cemalın mengzettim men açılan güle. Ayrı salli ediyorlar neyleyin ulu siler. Ayrı dağa dede bilmen söyünün neydi. Ayrı salli ediyorlar neyleyin ulu siler. Ayrı dağa dede bilmen söyünün neydi. Leyli leyli canım leyli, unuttun mu beni? Ayranağa dede bilmem söyünüm neydi. Leyli leyli canım leyli, unuttun mu beni? Ayranağa dede bilmem söyünüm neydi. Terk edip gitmeler ne molli sever. Yürüp bu savallara da gözleye cevap. Giden yoluma karayın, seni men nereden sorayım. Yalnız koyup gitti beni, söyünüm neydi. Giden yoluma karayın, seni men nereden sorayım. Yalnız koyup gitti beni, söyünüm neydi.
o da yanarışın. Yönü yarım yaddan çıkma senin yılgırışın. Ya birine allanın mı, şamuk bala bağlanın mı? Yalnız koyup gittin beni, yönüm neydi? Ya birine allanın mı, şamuk bala bağlanın mı? Yalnız koyup gittin beni, yönüm neydi? Leyli leyli canım leyli, unuttun mu beni leyli? Ayrana kaderimin söyünüm leyli. Leyli leyli canım leyli, unuttun mu beni leyli? Ayrana kaderimin söyünüm leyli. Söyünüm leyli, söyünüm leyli. Mama yalın şanıma, Selvim gel yanıma. Tanım tanıma canıma, resmine kanıma. Saradım men ter bağlardan, gözledim men ol dağlardan. Mecnunum men, gözlevim sen, nerede barasın gittin terbi. Telvi canım, telvi canım, tel ayım sen gül bulkanım. Telvi canım, telvi canım, tel ayım sen tüyün yarım. Selvim gelsin ne bilen, min de valme gülü. Edim koysun yol bile, vakfettim fadile. Gözledim men şol yollardan, derya cülve kim kollardan. Mecnunum men, gözlevim sen, nerede barasın gittin terfin. Telvi canım, telvi canım, kim ayım sen gül bulkanım. Telvi canım, telvi canım, kim ayım sen tüyün yarım. Yürüp indip koymasa, kalbime doymasa. Gönlüm derdin doymasa, selvim ne boreyse. Derdim böyle senin milkim, resmin gelir bana bilkim. Mecnunum men, gözlevim sen, nerede barasın gittin terbi. Telvi canım, telvi canım, tel ayım sen gül bulkanım. Telvi canım, telvi canım, tel ayım sen gül bulkanım. Telvi canım, telvi canım, tel ayım sen
Qonç sargelli sizin ikiňizde hem dörejülük üstünlüklerini tüýsürekden ardyp diýär. Qonç gepleşigimizde gyzykly sowallaryňyzy diýsen täsirli jogaplandyrdynız. Sargelli bugün sahnamyzda bir-birinden ziyada tomaşaçylarymyzyň mehman ildeşlemeden kalplaryna giren ajaýyp aýdym sazlary aýra tynlykda ýetideki bilen ýerine ýetirdiňiz. Dörejülük üstünlükleri kemraňyz bolsun ýigitler. Bayramydan gutly bolsun. Köp sağ ol, hoş geldi. Şular ýaly giň mümkinçilikleri döredip berýän. Hormatly arkadagymyda, arkadagy gahrman serdarymyda ýene birgede köp sağ bolsun aýdýan. Janlar sağ bolsun, işler rowat bolsun, täze bayramçylyklary gutly bolsun. Hoş geldi. Şahir Qakamrat Recep'de şeýle jümle bar. Gün nogor gül ömrüň täze bir güni ýene ýola alyp çykar ädimler. Assalamu alaykum ertirler hayır. Eyne tanışylar, tanış adamlar. Yeni gün nogor ak şeher zyklap, şulatyny dolap tutuş barlary, anha gül watanyň berkararlygy, anha ýylylysyň bagtyarlygy diýär. Şu pursatdan peýdalanyp biz talip ýaşlara şular ýaly ulu sahnalarda aýdym aýtmaga, ulu eserler döretmäge, ulu mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadagymyza arkadagy gahrman serdarymyza tüýsüregimden sag bolsun maýdýan gahrman arkadagy gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun tutýan tutumly işler mundan beýlegem rowaj alsyn täze bayramlarymyzdan düşümli bolsun gutly bolsun. Köp sag bol ýigitler, arzularyňyz hasyl bolsun. Mehman tomaşaçylar, edip watandaşlar, uluganda owaz atly aýdym sada diň jarşy gepleşigimiziň bugünkü sany şundan ibaret. Biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgala wadançylygyny ýurda wagtyň tüýsürekden ardyp ödýäs. Biz ýaşlara şeýle kämil gepleşikler taýýarlap ýaýylma bermekde, ähli mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri döretip berýän biziň baş halypamyz, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagy, gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işleri el mydama rowany ýollarda rowaj alsyn. Mehmanlar, täze ýyl goý her bir ozaga yrskar getirsin, döwlet getirsin, bagyt getirsin. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçäk. Hoş, sag bolun.